Yurt içinden gelýän habarlar hususy marlarlaryň, çoponlaryň hem ýyl başyndan uly kösençlikler bilen ýüzbeýiz bolýanlygyny görkezýär. Adatlygyň lewapda habarçylary bir adam täze doglan oglak gudularyň howanyň aşy soğumagy netijesinde köpçülikleýin ölenligini, çekilen ziýanyň alasyz galan, ozalam kıyın şertlerde işleýän çoponlaryň hatabyna töledilýänligini habar berdiler. Inni bir ýagdaý gara marlar bakýan çoponlaryň hem başyna gelenemeýär. Çöl ýerlerde bakylýan hususy marlar köpçülikleýin otur açýar diýip şuň mardan gelen habarda edilýär. Türkmenwala ýol öten etraplaryna veterinarlaryň, mal doktorlarynyň ählisi ýatymlyk çöl ýerlerdäki öwri meýdanlaryna gitdi. Olar otur açan marlary tanzym edýärler diýip habarçy bilen gürleşen adamlar aýtdylar. Meýdandaky ýagdaýy bilýän adamlaryň sözlerine görä, çöl ýerlerde marlar üçin ýeterlik ot ýok. Bolanjy otlar hem gurady. Sebäbi ýagyn ýagmaýar. Marlar gaty horlanýar we olaryň derlerini otur asma başlanýar. Adamlar näme etjeklerini bilmeýärler diýip adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjy radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Veterinarlar marlary otur açmadan oturmak üçin tanzym dermanlaryny berýärler. Ýöne marlar dertten biraz saplansa hem mesele çözülmeýär. Sebäbi ýagyn ýagmasa, ot bolmasa, olary bazara çykaryp deger degmez bakadan satmakdan başga alaç galmaýar diýip maliýeler aýdýar. Marlar köpçüliklerin keselläp başlanyny biz maliýelerine habar etdik. Olaryň açlykdan keselleýänligini, çöllü ot ýokdugyny, her kimiň öz malyny ýyşigine alyp gaýdyp şol ýerde elin seretmeligini aýtdyk diýip habarçy bilen gürleşen çopon emele gelen ýagdaýy düşünürdi. Onun sözlerine görä, basaran adamlaryň köpüsi malyny alyp gitdi. Ýöne malyny äkidip ýyşigine seredip bilmejek adamlar veterinar çagyryp ödüň seret, biz puluny berer diýdiler. Şol aralykda aýdylmagyna görä, maliýeler bilen çoponlaryň arasynda dawa, jenjel hem döräp başlady. Şuň sürüde 5 sygyr açlykdan horlanyp öldi. Ot bolmansaň beýleki marlaram askansyz. Maliýelerini jaň edip marlarynyň haram ölenligini aýtsak, olaryň käbiri haky ýok. Hol gün siz bilen gürleşemde hem jany sagdy diýär. Bir gezek gelmän telefonyny malynyň saglygyny soraýan adamlar mar diýip çoponlaryň bir derenni. Onun sözlerine görä, bu hil dawa edýän adamlar hökümetde korrupsiýa mümkinçiligi bolan wezipelerde işleýän we köplenç bir edarany sag oturan emeldarlar bolup çykýar. Bu hil adamlaryň käbiriniň diňe bizim sürüýümizde 35-40 sany maly bar we bilişimizden beýleki sürlerde hem marlary bar diýip çopon sürüde 2-3 maly bolan adamlaryň jaň edip malyň öldü diýsen wahey bolmandyr. Başa gelenini soğsun. Senne günah yok. Wagtyny bize marlar aç alyp git diýip aýtdyň diýýänligini gurrun berdi. Emma wezipeli adamlaryň käbiri çopanyň sözlerine görä marlaryň ýagdaýy barada özlerini öňünden hiç sat aýdylmanlygyny aýdyp haram ölen marlarynyň öwrüniň çopanyň öz marlarynyň hasabyny doldurulmagyny talap edýär. Sen bize hiç sat aýdanyň öz işiňdäki marlardan alla meniň kaderek sürägoş. Bolmasa eşitdim eşitmedim diýmedip haýbat atýanlarym bar diýip adynyň aýdylmalygyny soran çopon gurrun berdi. Habarçy bilen gürleşen mal doktorlar hem çoponlaryň aýdanlaryny tasdikleýär. Meýdanyny ot bolmasa, marlaryň garny aç bolsa, biz nähili tanzym etsekde peýda az. Sebäbi derman bilen marlary doýurup bolmaýar diýip yerli veterinar aýtdy. Şu aralykda marlaryň düşen ýagdaý sebäpli ardan et sewdasy hem güýçlenip başlady. Maliýeleriniň käbiri marlaryny meýdanyna soýdurup satmaga başlady. Bu sewdadan habarly adamlar et narhynyň häzir gowdugyny, ıskyndan gaçan ýarawsyz sygyrlaryň etini kilogramyna 64 manatdan Aşgabatda gidip satýanlyklaryny, maliýeleriniň ulugly gelýänler bilen gürleşip bedinkine satyp ber diýip haýyş edýänliklaryny aýdýar. Türkmen häkimetleri marlaryň keselçilik, açlykka sowuk zararly köpçüliklerin gyrylýanlygy barada syz çykýan maglumatlara düşündiriş bermeýär.